Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Halmurada hoş geldiniz. Hoş gördük Kemine. Esselamu aleyküm hormatly yurttaşlar. Haydi ver Kemine. Halmurada bugün sorular ve düşünceler, iyleşlerimiz bilen biraz fikir alışverişi edýäs, sorularına cevap berýäs. Bizem bolduğundan gurrun berýäs da. Indi Halmurada sizin bilen geçen hepde bolan wakany gurrun etmedik. Gurrun edeli, dürlü adamlar düşüncesini aýtsa gowy boljak. Hem düşünmek için o olacak hem belki önkü çıkışlar görmedikler vardır. Olur görecek. Umuman sonku bir hepdeden bäri biz Türkmenistan'ın halkının toprağının eýesi däldiginiň gurrun edip gelýäs-de. Indi öňden bäri gurrun edip gelýärdik. Indi şonuň canly bir suwutnamasy çykdy garşymyza. Ine Altınağa we Mar welaýatyndan komünist kolhozundan kolhozun bir ýaşaýjysy ýaşuly bir Zenan Maşgala o öýe ýa-da çagasynyň oglunyň öýe ýykylypdyr we diňe öýe ýykylmasy bir toprak alınýar-da. Hatda şey diýip aýdaly topragy alınmak üçin öýe ýykyldy diýsek has dogry bolýar. Türkmenistanda halk toprağının eýesi bolman üçin öýler ýykylýandyr aslında. Bizde ullakan öý ýykýan tebii hadise de ýok, başga zadam ýok. Ýöne bizde öýler ýykylan bolsa Niýazow döwründen, bilmedim, Sowet döwründe de bardyr. Belki de hukman suratda bolaýmaly. Toprak halkynky däl-de. Şuňky ýagdaýymyzam şo Sowet döwründen galan bir endik diýeli. Niýazow şonu gaýtalady. Häzir hem şo gidip dur. Ine eliňize döwletnama diýip bir kagaz berýändir. Onun içinde de toprağı wagtlança ulanmana diýip ýazýandyr. Toprak sizin şahsınıza değişilýär. Gepiniň eskasy şeýlerek. Ine şoň netijesinde de Altınağa haýwanyň topragyny almak üçin ýykyldy. Indi bu taýda Halmurada size söz bermäken toprağının elinden alınması, onun wagtlança ulanması bilen baglanşykly diýdik de ýöne bizim ýa-ni Türkmenistanda korrupsiýa bar da. Hatda şol Altınağa haýwanyň topragyna göz diken hacı, iş adamı güýç kimde bolsa toprak şonunky diýip aýdýar da. Ýani ýol şonunky da. Yine bu taýda da görkezýär bize senin wagtlança ulanyp ýören toprağın biri göz dikse elinden alyp bilýär. Güýji ýetse hem göz dikýär hem güýji ýetýär. Ýani güýji ýetýän adamyň gözü dikilip bilýär-de topragyna. Şey dip näçe bir adamlaryň topraklary alındy, ýol guruljak diýip alındy. O topragy gowuken şunu men alaýyn diýip alanlar bar. Hacılar, hocalar, yene nämeler, güýji ýetenler umuman gepiniň eskasy toprak alýarlar sizin eliňizden. Indi bu sapara şu toprağı halka verecek olup yine Şweýçraýada gezip görün diýip aýtdy da. Halmurada siz hem konstitusiýany temetjek diýip Şweýçraýada gezip görürsüňiz. Aras ýagdaý şeýle ýöne bu aňyrsynda gat ul zatlar bar da. Yine bir toprak halkın elinde bolsa, şahsy eýeçiliginde bolsa, o yurtda kanun işleýär. Soňça kanun işlejegi üçin hem dürli ýa-ni ýurdun guruluşyna görä bir konstitusiýa we şo konstitusiýanyň işlemesi üçin ýa-da şo konstitusiýanyň esasynda işleýän beýleki guruluşlar, guramalar bar bolup bilýär-de. Ýene toprak şahsy eýeçiliğe berilip bilmedi, kanunlarym dogry ýerine oturup bilmedi, konstitusiýada ýa-da konstitusiýan guruluşy şoň esasynda ortağa çykmady. Ve gelip ýeten ýeri şu, gyska aýdylanda Halmurada men o şeýle giriş etdim, kän wagtyňyzdan ogurlap durmaýyn, ýarym saat giriş söhbetdeşlik edýäs-de, soň iyleşlerimiz bilen yüzbe-yüz gönden gurrun edip başlar. Halmurada söz sizden ine
o Altın Ağa'yı odadan başlayıp bilersiniz. O İslam yerinizden hem tapa diyor. Balyar sağ ol. Yankı yurttaşımız Altın Ağa'ya barada sen veren ya koyun habarından soň men bilip galym. Ondan soň şondan şu habary Saparağa bilen oturup yankı pikir alşanda şu taýdan eşitdim doğruluğunu. Soň bu meseleni men kardeşimiz Oýla Çarybny bilen aral maslahatlaşdyk, bir gepleşigmezde. Indi şuň kun ýanam dolanyp gelmeli bu mesele diýip hasap edýän her gün dolanyp gelmeli. Her bir adam öz pikirini aýtmaly, türlü pikir bolup biler, türlü adamlar tarapyndan. Ýöne şu mesele bir park garama hiç kimin haky hukuky ýok diýip düşünýän näme üçin? Sebäp biz inni görüp oturýarys, inni şol ýyllar boýy, onlarça ýyllar boýy aýdyp gelýärse, halkymyz ne döwletiniň eýesi, ne topragynyň eýesi, ne de öz akbalynyň eýesi. Hatta şol ýurda girip çykmaga menne biriniň emrine bagly bolup durda. Adamyň islegine der. Şoň üçin bir Altın Ağaýa bagly meselede göz görteli bir oturan zananyň höwürtgesini näme näme o jany başyna ýumrukdyrlar. Olam elindäki ähli yankı sen aýtdyň da dokumentlerini alyp görkezip oturýan men şu hakyky şu toprak men eýeçiligime berilen ýöne näme üçin başga bir pul töläp men eýlep oturan ýerim elimden alýar. Bu garakçylykmy, bu bir talançylykmy, näil formada döwlet ýaşaýar. Hani bunun konstitusiýasy, hani bunun kanunlary, hani döwlet adam üçindir diýen şygar kime degişli ol? Eger Altın Ağaýa degişli däl bolsa onu kime degişli? Hani aýdyp bersiň şol hökümeti basyp alarlar. Ya da yurdun içinde ya da aşında yaşap oturan yurttaşlama. Nähil beýle bolýar. Indi bulara dur diýmäniň wagty yetmedi mi? Ine şu sonra gelip durda. Indi bundan beter aňyrdy näme biz çekip şydamaly. Indi bir maşallah oturan jaýyny başyna ýumurup oturan bolsalar, elinden alýan bolsalar, onu o döwletde bir ýaşarlyk şert hem ýok da diýbinne. Ine şonu görkezip otur. Biz o kanunlaryň işlemeýänligi barady. Döwlet edaralarynyň işlemeýänligi barady. O hukuk goraýjy diýerleriň tersine gaýtan hukuk bozýanlyklar barady. Birinji, ikinji derejeli ýol başlaryň hiç bir halk tarapyndan saýlanmaýanlygy barady. Meclisiň ýoklugy barady. Hemmejigini biz aýdyp berdik, öwran. Atalogulum öz erkine kakalanak bularym Kremldan gelin buyruklar boýunça hereket edýänliklerini onam aýdyp berdik. Indi mundan daşgaryn biz halkymyza näde dil bilen düşündirmeli, haýsy dille gürleşmeli. Şu zatlaryň bir kanuny onu düşündirmek üçin ýa şu zatlara garşy durmak zerurlygyny haýsy terden aýtsak, haýsy gulaga aýtmaly biz ýa haýsy ýürege nalyş etmeli. Haýsy kelle seňdirmeli bu pikiri. Ine şu uly çylşyrymly mesele bolup durda biz üçin. Hana çykdy ortada gonumyz Altın Ağaýa. Ine ol haraýsy birinciden halka ýüzlenýär. Ol hökümetden näme irşdeden üzülden. Olara diýdi diýmedi, olon gulagam kör, gözlerim kör, dillerim lal hökümetde otururlar. Olar o benne kömek etjek adamlar da on elinden emlegini alırlar. Emma on töwrüni ýaşap oturan halk bar, goňsulary bar, doganlarynyş bar, maryn halky bar. Bular nire ýeresin gittim diýler, sonra öz-özüme berýänmen. Bir zat bar da kemine men maryn halkyny o taýdan ekranyny görüp tanımaly däl. Men kän ýyllar boýy işleşdim şu maryn ilatynyň halky bilenem, o ýigitler bilenem, o ansanada da bolup şu taýda sonra da Sovet zamanynda da ilk döwürde de soňky döwürde de gatnaşan ýigitlerim gatykän. Ýöne men şu halk şular ýaldymy oturur diýen men aslında bir yatsam tursam oýumda pikirimde ýokdy da. O marly ýigitler gaty şeýle bir sowda tarapyndan berilen adamlar olur dünýäni ters pyrlyjak maşyn satyn almaly bolsa ýa maşyn satmaly bolsa ýa ýurda harit getirmeli bolsa ýöne öz ýurduň içinde sen durlaşyr goňşyň bolup oturan denan şu botyka sen näme üçin ýigitler şu zatlara göz ýumýaňyz diýen soragy men şolary beresim gelýär şu. Näme üçin şu näçeli dimi oturdyň, näme üçin şu zatlara göz ýumýarsyňyz?
Altın ağayvan jaýyn yumuran adamlar erti gelip sizin hem jaýyňyzda başyňyzda yumurjak iki uçlu da. Ya siz para peşkeş berip sıparını ödeýän bu zatlarda. Näçe çoğun şey ýaşap bolar. Gördüňiz de ýana talaňyz näil durmuşda ýaşady, özüňiz nämedi? Ýygyňyz daky gelecekki nesillere siz nämen goýup biljek? Şular ýaly ýagdaýdy. Nämen miras goýjakdyr? Topragymy ýok, emlägimi ýok, mülkimi ýok, hukugum olum ýok. Hiç tat galan aga sizden soňra özüňiz hem şumal bir bilemek nämen hasabyny şol hökümet saklap otdy. İnsan hasabyny ýa bir san hasabyny. Şoň üçin şu zatlaryň üstüne oýlanmagyň wagty ýa-da müddeti gelip ýetdi bir ýa. Mundan aňryk çekip çydara ýagdaý ýok diýip men düşünýän. Sebäp eger biz şuň kundum gelsek Türkmenistanyň erteki güni ýok. Yurtdaşlar şoňa dogry düşünün. Ene gysgaça eger şol ýanky Altyn Agaýba barada aýtmaly bolsa, men şu etjek beýanatym şondan ibaret. Elbetde bizem boş oturamda oturjaganda indi mundan beýlek bizem bir retorikany güýçlendirjek. Sebäp başgaça bulary her hile ýalbar ýakara metde köre köşede aklyňyza aýlanýdy. Halky ezmäň diýdi. Azar bermäň, zulüm salmaň. Dinleýän adam ýok. Ýöne biz sözden işe geçmeli. Şonu mene gurucu meclisiň gelecekki oturşuklaryny göni goýjak meselen. Kardeşlerimiz näme diýär? Hana Milli Halat Komitetiň agzalary ýurduň içinden aýdyp otyrlar. Size biz ursat berdik şu meclise karar kabul etmäge islenip zat şol halkyň peýdasyny gerekli kanunlary işläp düzmäge we kabul etmäge diýip. Indi wagty ýetdi iş bilen jogap bermäň. Men şonu aýtjak bolýar. Halmurada. Indi ýaňy näme aýtdyňyz Halmurada şu müsüm çekdi de şoň üstüne biraz gurun edelim. Ine bir aýal maşgalanyň demesi ýykylýar, gyýkwak bolandyr. Dogry dälmi o taýda? Bir näçe günden bäri görüşüp gelýärler. Birden adam üşýär. Şo taýda şörekde goňşular gelip hatda ol iş ýa-da hacı iş adamy. Hacı iş adamynyň häsiýetine edip beren işini tanaýandyrlar, bilýändirler. Şoňa aramazdan o ses çykmandyr, öýü ýykyp ýumurupdyr, soň iň soň ýene gaty bir agyr bir zat, bilmedim. Arkaňda öýüň ýykylyp ýatyrka sen iň soň çaresiz bir telefonyň kamerasynyň garşysyna çykyp yüzlenýän-de, nire yüzlenýäniň belliler. Aslında ine kömek eden oklar, şol adamlardan ses çıkan, ol adamlardan ses çıkmalı için Türkmenistan basınacak şu ýagdaýa geldi de. Näme üçin ses çıkan ok? Bizim soramamız şu. Näme üçin ses çıkan ok? Bunun bir nemesi olmalı, bir sebäbi olmalı. Aslında olaryň bilýär ertir bir gün başyna geljegini. Gelýänçä diýip dowam edýärler-de käbir halatlarda da. Ýa-da bizim halkymız o dünýä hakykatdan jany köňünden inanan bolmaly. Bu dünýäde gowa ýaşamadyk, ýani o dünýäde hökmen suratda gowa bolar diýip sabır edýän bolmagy mümkin. Ýa-da deme bolmagy mümkin de. Arkasında bir kanun, bir düşünce, bir itici ýa-da iterici diýeýin. Bir deme ýok. Bir ideologiýa ýok. Ideologiýasyna, ruhuna, ýa-da jemgyýetiň ruhu ideologiýadyr. Türkmen jemgyýetinde de ideologiýa ýok da. Ýa-da ýalňyş oturdulypdyr. Sabır etmek bir jemgyýete näme dilen hassalykdyr. Ýokuşturulan hassalykdyr. Başga zat däl. Şonuň ýaly bir nemeleri bolmaly Halmurada. Bir sebäbi bolmaly hereket etmeýänliginiň. Elbette sebäpleri bar. Kemine bunu düýüpli seretseň, buň sebäpleri lükgölügine Sovet zamanına tarap gidýärdi. Başta bizde de ılımlı, bilimli ýaşylarymyz bar ekenine ýanky şol Sovet zamanında aýdylýar Türkmenistan Cemhuriyeti kurulan ýyllaryna Türkmenistany
başga çırak alyp gitjek adamlar şol ata-baba däplemede göre şolaryň emme durmuşa ornaşdyrjak şol bir tanymam eýetçilik ýa şahsy emlak, şahsy hojalyk barada pikirlenen oýlanan adamlar ýa şahsy eýetçiligi bolan, maly bolan türkmenleri baý kulak diýip ana hemmesini ana guýulary gapyp doldurdylar. Çağı çuwasy bilen. Men bilen gyzlarbadyň meselesini misalyny o dadam pahyr gurun bererdi. Olan eden işlerini ýanky şol Sowet hakimiýetine guruldy. Worslaryň gelip şol türkmenler sen baý kulak diýip maşgalasy bilen ýok edipdirler köpüsini. Ne diýjek bolýan zadym kemine şu döwürden başlanýan milleti öz ýeriniň eýesi bolmasyn ýa öz mülküne eýelik etmesin. Hemme zat hökümetiň elinde islesaňa ýaşama ursat ber ýa şu ýeriň üstünde ýok, islemese de seni şu ýeriň üstünden ýok diýer. Hemme zadym wagtlaýyn ne görüp otursa portret diýdi, näme diýdi, kärenne diýdi. Şulaň hemmejigi ýer eýetçiligi dälle ýer gulçulugy diýip aýtlanýar ýa-da. Men şu adamlar gulçulukda saklamak üçin şu ýeri kärennetine berýär ýa portrety. Soňra gerek wagtym elinden alýarlar ýa başga birine satýarlar. Şeýdip ýeri şu soňky men bilýän zadym maňa habar berýärler-de şu mes toprakly ýerler bar-da, ýurdumyzda Lewapda bar, Marda bar esasan. Şo ýerleri ahal töwreklerinki. Şo ýerlere ýa 5-6 gezek alyp satylypdyr. Pesinden. Dürli adamlara. Birine satýarlar. Soň hakim çalışýar, o hakim öňkü hakimiň çykaran kararyny ýatyp, öz karary bilen onu alyp başga birine satýar. Ine şeýdip milleti ankardyp koydular da şol bar gazananjasyny şol ýere bermeli, kärennetine bermeli, tohuma bermeli, ýanky ýangyja bermeli, kombayna bermeli, traktorist, brigadyry, ýanky bir kolhoz başlygyny, owa arçyny, oson eken daýhanyň eline artygyň harmoniýaly hiç bir goşagyş däne de garana gyşyny ötürmek üçin maşgalasy bilen. Ene şeýdip ýylyny adamlar diňe horlukda ýaşap ber. Soňky 32 ýylyň ene ýagdaý şeýle. Onuň üçin bärde biz o Türkmenistanyň kanun bar. Biz kanuny isleýär. Şo ýa hökümetdäkiler kanun berja etmeli edenak diýip. Kanun işlemese kim berja etmeli? İşlemeyen kanunu halk talep etmese o kanun bozaýarlar berja etjek. Onu berja etmek üçin şol kanun bozanaklara yurttaşlar. Olar şo kanun siziň boýnuňyza dakýaly. Siz şunu etmeli diýip. Ya siziň borjuňyz diýip. Emma özleriniň ýanky wezipe borjumy, moral borjumy, adamkärçilik borjumy, türkmençilik borjumy, dini borjumy hiç zady bular üçin edenak ýenen bir gezek edenak. Şonu edýän adamlar hakimiýetiň garasyndan görkezilenak golaýladylar. Şu aýdylan zatdan haýsam bolsa bir borjun ýerine ýetirýän adam bar bolsa, şolar döwlet ýa hökümet işini işleýänler. Men şol 32 ýylda görüp çykaran netijem şundan ibaret. Ya sen kezzap ogry bolmaly, hem ýaranjaň bolmaly, iki sözüň biri ýalyn bolmaly. Goňşuňa da gerek bolsa eneňe taňyň hökümete tawşyrmalysan. Şolaň islegi boýunça ýaşagalyň. Şolaň agzyndan çykanyň kanuny kabul etsen, onda sen döwlet işlerini işläp bilýän. Olam garanti ýok saňa. Ýani tüýüň ýetip başlandan soň ene sen elinden hem bilen alyp owda nepe ura diýerler. Niýasoň döwrüne ähli ministrligiň möhleti 6 aýdan geçen akdy. Bu kulun döwründe bular biraz baýlyk toplama mümkinçilik berýär. Soňra ähli baýlygyny bir gün elinden alýarlar da o mülküň elinden alýarlar. ýaly 10 ýyl oturdy ministr bol. Näçe million milliard ogurlan bolsa hemmesen hem soňra ene gurban bolup kabul edildi. Şoň üçin biz kanun işlemeýän döwletde şu zatlar hiç birisi berja edilmeýän döwletde biz kanuny talap edip bilmeýän. Kanun işleyen yerine kanunur ya işleyen devletine berja edilýän yerine kanunur. O berja edilmeýän kanun bir boş kağız. İçine näme ýazylan bolsa şo boş şo yerine ýetirilmenden soň onun peýda ýok. Ne halka ne şahsiýeti, ne döwleti. Men ne şo bolum gysaça men. Oha. Döwmel birazajyk. Halk bol.
Onda demek o şoň bilen baglanyşykly bolmaly. Inde bizem kanun işläni bir gün işlär diýip diýen düzelip gider diýen söz bar ha. Emma zat gowy bolup gider diýilen söz aslında şu kanun işläp gider diýen ýalyk bir neme bolmaly, illüziýa bolmaly. İlleşmizem ýazypdyr, arz edende de dinleyen yok diýip. O hakykatdan dinleyen yok säbä. Ýani şonuň ýaly bir zat ýok, da mehanizm ýok. Indi şeýle bir neme aklyma geldi. Almyrada ine sırtlan, o ene sırtlan diýeli. Hayvanat dünýäsinde misal bereli. Awa çykýar, awa çykanda ýolbars bilen garşylaşýar, ýolbars bunu öldürýär. Köplen şeýle bolýardy. Ýalan tebigatda. Soň sırtlan, ene sırtlan gelmänden soň çağalary bir gün, iki gün garaşýar. Soň özleri daşa çıkıp başlaýardy. Olar köplençe yer köwlen, gowak ýaly kiçije deşikde ýaşaýar. Soň şo çağalary çıkıp özleri iýmit gözläp başlaýardy. Ýaşajak bolup, diri aljak bolup. Edil şonuň ýaly nemede sıçanlarda da bar. Öýüňizde gabat gelendir, gapana sıçan düşýär. 3-4 günden soň sıçanyň çağalary gezip görendir. Näme üçin aç kaldy. Bizim ýagdaýymyzam şeýle. Döwlete o ata eneme diýip, o näme diýip hasap edýän bolsaňyz o öldü. O şonuň üçin hem halkyň özü çykmaly. Men öz düşünjämde döwlet ne atadır ne enedir, döwlet diýilen zat ine döwlet adam üçindir diýen söz bar ya, döwlet o sana bakýar, sana seredýär, sana eýe çykýar diýilen bir manyny berýär. O düýünden ýalňyş Ýewropada döwlet sözü o manyny berýän däldir. Gün watar ýurtlarynda, ösen ýurtlarda. O döwlet elmidama barlygyny barlygy üçin o halka sağ olsun aýtmaly ýagdaýda hereket edýärdi. Yani halk döwleti emele getirýär. Guramalary gurýanam, ses berýänam, saýlawlara gidip o näme nähil boljagyna karar berýänam halk. Diýmek o döwlet bu taýda o däl. Bizem ine şo inçe çizikde ýalňyş ýazda. Ýalňyş ýanymyz bir neme problema. İkincisi o bolýa ine döwleti ene ýa-da ata diýip hasap etdim. Bular kömegine gelen okda sen näme üçin çykan? Diri almak üçin. Ine sırtlaryň çağasy ýa-da sıçanyň çağalary çykýar-da enesi gelmese. Ne şeýle bir ýagdaý. Şonuň üçin arzyňy aýtdyň dinlän ýok bolsa diýmek seniň özüň kanuny bolýan şo taýda. Şeýle bir ýagdaýa gelinmeli bu mesele. Şo ýadyma düşdi Halmyrada. Ya bizde biraz tersirak şol sırtlarly sıçanly görürüm dowam etsek. Bizim näme diýe ene sıçan ya ene sırtlan ya ata sırtlan ine gidip Türkde işliýär. Ondan şo gazanyň jatyny obasyna galan çağalaryna uratmaly. Şuýarmy? Ola özüne gazanç ýa öz hakyky üçin köçe çykana gara çykjaganda şu ejeleri kakalary Türkden uratmaly bulary. Ýaşajak emesini pulunu ýa harajadyny. Ona şu bularym bir bärde bir düşünüksiz ýagdaýda ulalýar-da. Eger ýurdun içinde men öz pikirim ýurdun içinde şu kanun işleyen bolsa ya da şu kanun talep edýän halkymyz bar bolan bolsa onu Türkde näme işläpýär türkmenler. Şu ýaşaýan ýerini her bir adam obasyny, etrawyny, welaýatyny häkimetlerden talep etmeli. Biz haýyş etmeliler. Bizinkiler talep etmeli. Bizde bolsa diňe kime ýüzlense de haýyş edýän, ýalbarýan, gaýrat edin, elim ýoky, ýapşyn çorak bereýin, ýöne meselem çözdi. An ustaly ýumruklap sen şunu kanun boýunça çözdiňem çözersiň hanagul, çözmeseňem çözersiň diýip ýakasyndan ewşitlap tutup oturan an türkmen. Şo bolmansa o aňyrkylar keziledini. Sebäp adamyň gözü gorkulu diýen ýagdaýda olar o nädip şol hökümet işgärine yaranjagyny bilen aga türkmen.
bilene ol hakkına tutulan işgärdigini, ol halka hizmet etmeli. Kul bolup kulluk etmeli, hizmetkar bolup hizmet etmeli adamlar. Yaramada da götüne de kovmalı sonar vazifesini. Cenayet edenen bolsa basmalı turma. Yine şular ýaly kanun dünýäň 4 küncünde işläp dur. Näme üçin Türkmenistanyny şular işlämep? Dünýäde iň bir ýygalyk diktator döwlet iki biri Demirgazyk Karaý, ikincisi mine biziň Türkmenistanyň. Ýene de ene dünýäde deňe ta ýok biziň watanymyzyň diýip ene giýje günnüden ol watan satan programmasynyň islen bokuny halkyň gulagyny gözüne mylçylladyp goýup otylar. Şonuň üçin haýystan talapa geçmeliýek bolýar. Ana ne şol ýene de şol altına gaýba dolanıp gelmeli bolýar. Ol görgülüş hemme zady ene elindäki şol ýanky talap hatlary bilen ya haýys hatlary bilen ýanky talap diýenler näme urus gotaty bilen hem de özüniň ýazan dürli edaralar ýazan ýanky düşünür haty ya haýysnamasy bilen çykyş edýärdi. Şo taýda diýip bilen atdy. Altynyň diýip bilen men talap edýän öz hakkym ene özüm prezident diýip atlandyrýan heýwanlardan. Ya hökümet diýip atlandyr. Näme üçin men jaýmy kıl. Gelinde şu açyň özüň doluň ýerini de gurup berin diýip. Şu cenayet edenlerim halkyny göz edip suwdadynda berilmeli jezasyny berin diýip aýdy bilen. Hep talap ýokdy. Bizde talap bolmagyň dışygyna düşdik. Ýöne talap edilen döwürde de ýaşap gördüm. Birazajyk gysgaçyk döwür boldy şol Gorbaçow häkimede gelip SSR-iň ýykylýan döwrüne şol 5-3 ýylyň dowamyna halk birazajyk ekezlerini türkmenler. Onu mu aýtmak gerek? O taryhy biraz serselsaňyz şonu görürsiňiz. Talap edip başladylar. Edara ýol başçylaryny, kärhana ýol başçylaryny halkyň öz islemesi çalyşyp ýerine öz gerek adamlaryny goýdular. Başga ýerine aýtman gyzlar batdy 4 ýa 5 tan iň uly kärhana ýol başçylary halk aýryp ýerine özüne gerek ýol başçylary saýlady. Men şo taýda halkyň üçin. Men şonu bilýän şo döwrüň bolana ýöne şol adamlar ýere siňen ýaly bolup gitdi. Hep olaryň ýygyny dowam eden nesil bolmady. Ola adamlarım ýuwaş-ýuwaşdan niýaz ene agdyny aşgatyklap ene elinden emme hakkı kuwunaly bir başta men siziň ogluňyz men ne bir ýetim ene şolar ýaly kakam frontda wepat bol ejem ýer titremede dogurlanmaly. Ene men sizi hökman sereder ene şolar ýaly ýetimligi kynçylygy gören çagy menlik. Prezident saýlanýança ýa SSR ýykylýança ertesi günü bir gün zomparyp çykdy. Mekke'ye gidip gelip Kanyak'tan oyup. Ine men siziň ataňyz diýdi, milletin atasy. Sizem garamaýar. Hacılar şeyledi yani en sonunda. O ene hacılar şeyle. Göktepe'däki ol ýanky wepat bolan mazarynyň üstüne özüne mescit kurdurup, mescidiň ýüzüne şol maňa diýenleri, şol arap harplary bilen öz sözlerini ýazypdyrdy. Bolýarmyň mescidi benden adyny ýazmak. Mene estenýärim ýok. Kitap okumadım. Gücün yetse bolýar diýär-de garas. Ene şo şeýle şu ýagdaýlardan geçip indi biz şuň gün diňe ýalbarýan ýa-da haýyş edýän ýene gul derejesinde. Bagyşlan men şu da agdym almaly bolýan. Ýek ýigrenýän sözüm şu ýokdy. Türkmen hiçsen hiç kim gulum gırnagan bolan milletler. Ýöne gul gırnaga getirenler gapysyny alamançylyga çapawula gidip. Ol mundan 100 ýyl ozalan şeýledi türkmenler. Ýöne inni türkmen guturup ene düşen ýeten derejemiz şu. Biz diňe ýalbaryp ýaşamaly boldyk. Ya para verip ýaşamaly boldyk. Şol bize uslypmy ýa-da ýokmy? Ne şu zor her birimiz özüňde berelik. Onu talap etmäne öwrenelik. Ana? Halmrada onda ýanky näme ýokarda aýdanyňyz bardy. Ýok kanuny talap etmeli däl diýip aýdan ýeriniz bar. Şonu näme diýär-de? Onda diýär, talap etmeli däl bolsa näme etmeli diýär-de. Ýanky ýok kanuny talap etmeli däl bolsa näme etmeli diýär. Sonra berýäs. Ýok, on ýeme jogaby aňsat, ne seredim? Ýurtda hiç bir kanun işlerine. Halkym konstitusiýa boýunça da durmuş boýunça da şu döwletiň eýesi halk, bir adam däl, bütün halk. Hemmemiz bilelikde şu döwletiň eýesi. Demek biz özümize gerek kanuny ýazmaly. Şonu hem biz berja etmeli, şonu hem ýerine ýetirmeli, şonu
bozorlardan ya şu halkı devleti durmuşu şu dereceye getirirlerden berk jogap soraman. Bollu menne gıýsaça şu zatda menne gıýsaça da aýtlar. Yani her bir adam etmeli işi bardyr. Onun yekelikde ýalňyzlykda onu etip bolmajagyny bilen bir topar meselen çözgüdini bilelikde köpçüliklen ya jemgyýet bolup çözülýär. Şoň üçin men nyktak gelýänmiz. Diňe menden hemme kardeşlerimiz bilen 3-nji ýylyň dowamyny gorlukları da öğrendim. Sonra antat var. Mesela çözgüdü sonra tapılır. Bunu yoldaşlarınız bilen uyuşup otursanız şular ya kıyınçılığımız var. Ayda altına gayba. Biz sonra yığınanlık bir son sani erkek mi denan komşu mu oğlum mu ne atıp kollu kömek vermeli. Köçede garla envali çağızı bilen maşgalası bilen. Kalmana da sonra himayet etmeliler. Barıp sol yerli hakimin ya arçının yakasını tutup bolanak mı? Ya so Mekke'ye gidip gelen haramlardan amana getirip bolanak mı? Sonun hasabat sonra bilenzak mı? Yine oğullukla etmeli işi. Sonunu birek hem arka durursunuz, hem ekezlenirsiniz, hem batırlanırsınız. Türkmenin yanın bir sözü vardı. Korku kovulasan batır olur diye. Sizi kovulap 32 yıllık hükümet inni batır olurluk derece getirdi mi kadip hasabet yani. Bunun anırda korkara hiç zat yok. Nämeden korkmalı? Öňümizde din acıl var. Her bir adamın öňünde maňlaýynda var. Onun kaçıp kutulan adam yok. Ýöne bir arkayın tünöňde çağılan töweri arasynda bir gurulgy mülkde ýygyňda galjak mirasy bilip görüp dünýeden ötenin has peýdal dälmi? Beýtir kösen o bursdan bu bursa o döwletden bir döwlete bir ýerde de büdürap ýykılıp galsaň ene atsyzlyk mazarlygyna da jaýlaýar. Ine haýyr bede. Allah. Ine şu mesele. Hamrada iyileşimiz hem yazıptır siz aýdyp durkaňyz. O halkynda öz-özüni gorap başlamaly öz kanunlary bilen diýip näme dipdir. Indi ýanky ýurtda kanun ýok bolsa näme talap etmeli ýa-da kanun ýoklugy üçin talap etmeli däl bolsa o näme etmeli diýip soratdy Hamrada aýna jogap berdi. İyileşimiz hem yazıptır ýanky bir nemede gelýär pikirler. Indi bunyň aňyrsyndaky bir nemäni gurrun edeli Almyrada 5 minut, 3 minut. Pikir edin bir ýurtda kanunlar işlänok edil tersine halkyň garşysyna birden kanunlar bar. Olary işleýär mysal üçin halky gorkuzmaly, töhmet atmaly, pagonyny goparyp şoň elinden 2000, 3000, 4000 dollaryny almaly. Daşary ýurda çykjak bolsa ýoluny beklemeli, her adımda para soramaly, puluny alyp sıkmaly, ondan soň ýurduň daşyna çyksa çykybersin. Diýen ýaly hemme tarapdaýyn halkyň garşysyna, halkyň garşysyna bolmaýan hiç zat ýok. Hacısından başlap o nemesine çelle garşykende ýurduň içinde. Halka pikir edip bilýäňizmi? Hacı ýene halka arasında hacı adama iň köp inanyp boljak adam diýip bilinýär-de. Eýle däl, ýakyn Ýazfam hacıdy. Gurban ulam hacı, beýlekler hem daşdary ýegenler hem hacı. Bu iş adamlar hem hacı ekeni görüp dursak, seredip hacılaryň edip beren işine. Ya da şeyle bolsa näme etmeli? Ýurdu biz izne talap etmeli. Ýurdu talap etmeli biz. Kanun däl, o kanun ýurt senin elinde dälligi üçin kanun ýok. Yani toprak seninki däldigi üçin ýurtda kanun ýa-da konstitusiýon guruluşy ýok. Şonuň üçin ýurdu izne talap etmeli. Yo men gittim we o taýda ýaşap görün gidip gelýän diýip o pikir edip bilersiňiz. Ýok eýle-de ýurduňuzdan ne çykyp bilýäňiz adam şekilli, ne de adam şekilli ýurduňuza girip bilýäňiz. Ine Türkiye'de tutulan şu an Türkiye'de izin üzmen kovalap tutup görlerdi. Tutulan halkı Türkmenleri ya da Erzurum'dan Türkiye'nin en çet tarafı da
Avtobusa minsen İstanbul'da näçe saatda gidýän? 1,5 günde gidýän. Almyrada avtobus bilen 1,5 günde gidilýän ýola alyp barýarlar o taýdanam samolýota mindirip uğra diýerler. Türkmenistana. Türkmenistana baran soň o izne kabul ediş merkezi urupdurlar Almyrada. O taýda. Bu taýda da izne uratma merkezindetiler. 6 ay, 7 ay o çelli bir ýyla ýakyn wagtda çelli oturan adamlar var şu taýda garaşyp. Bu taýdan çykyp Türkmenistana barýarlar, ýene de lagere barýar. O diýmek yurdumuza varam jok. Afrikadan Ýewropa göç edýän, gaçyp gemilerde ondan bundan gaçyp girýän adamlar Ýewropa varanakdy lagere yerleşýärler. Lagere yerleşdirýärler. Bizim Türkmenler Türkmenistana varsa lagere yerleşýär. Bu nähil bolýar? Diýmek yurt bizim elimizde däl. O yurdu biz izne almaly. Talap etmeli, bermeýän bolsa almaly. Ýani bular yurdu halka tawşyrmaly. Halka ve halkın döreden guramalarına yurdu tawşyrmaly. Tawşyrmasa da gerekli çäreni görmäne taýin olmaly halk. Hemmämiz bilelikde. Sebäbi bu ýani oyun hakyky bolýar. Oyun diýilýär, ýani oyunyň düzgün tertibi bolýandyr. Düzgün tertipsiz oyun bolýan däldir. Bizim ine şeýdip düzgün tertibini goýýas bu oyunun. Tawşyrmasalar, o şeýle edilip bilinler. Mysal üçin Altynaga haýwanyň öýüni ýykmana gelenler var. Türkmenistanda da kanun ýok. Sen bir kanuny gurama ýüz tutup hakyňa sana değişli olany alyp bilmeýän Türkmenistan şeýle berýär. O kanun ýok bu üçin. Senin öýüni ýykmana gelýärler. Öýüni ýykandan soň sen birgiden bergiň var. İşiň içinden çykyp bilen ok, batýan. Durmuşum gidýär, geljegiň gidýär. Näme diýär? Gelýän adamy nädibem bolsa saklaýar. Gerek bolsa jahannam alyp bilýär. Kanun ýoksa Türkmenistanda. Almyrada. Ine çölür şu taýda bu. Sesin kesildi kemini. O Almyrada sizde söz. Sağ ol. Yeme şol lager diýdiňde men lagerli düşünjede dürli bolýar da Sovet zamanı pioner lagerler vardy ýa-ni din çalyş lagerler vardy. Bu mahal salynýan lagerler ol Hitler döwrüniň konsentrasiýon lageryna meňdiýär. Bular sortlap geçirýärler. Bu önemli bir ýarym önemli şahsiýet ýa muňa inanmalar meni ýenem soraga çökmeli ýa izni izarlamaly. ýa üç arkasyny izarlamaly. Haýdy kanunyna ýazylan şu zatlar. Yoga. Onun için şu taýda da ene garşylyk görkezilmeli bolsa şu taýda da garşylyk görkezilmeli. Sen näme esasynda men şu taýda saklap otyrym. Men ýurdumy, watanymy, öýümi, hojama dolanyp geldim. Sen kim menden bu taýda ölüň soragyny ederýärli? Onun şol ýa-ni aýtdyp, sen aýtyp berdin şu taýda ýazgyda çykdy. Şol ýa-ni halkyň öz kanunlaryny döretmeli, özüne gerek hakyky şeýle bolmaly. Ýöne şonu halk her bir adam özüne gerek kanun ölçü döredip bilene, onu belli bir organlyk guramalyň üstü bilen edildi. Halk öz islegini kim üstü bilen ýetirip ýa kanun edip bilýär. Deputatlaryň üstü bilen. Yerli hakimet ya yerli deputatlar var, yerli hakimete degişli ya da Türkmenistan'a degişli deputatlar, meclisin deputatlar var. Şolong üstü bilen öz islegini, öz talabyny ýetirip şonu kanunlaşdyrmak her bir grajdaniynyň, her bir watandaşyň haky var. Şonu biz edemza. Siz haýlan deputatyňyzy kimdigini bileňiz aga, adyny bileňiz aga, 32 ýyllap. Kim saýlan, nerden saýlan, ady kim, özü kim? Görün adamyňyz näle? Olar size hasap berdimi? Kanunyna ýazylşýar, her aýda eden işi barady. Size hasap berdimi? ýa etmeli işlerini sizden maslahatlaşdymy? Ýeke deputat. Aýdyn, bar bolsa. Ýok. Ýok zada siz näme üçin onu inanmaly? Howun ýa-da talap edin. Ya da özüňizden ýana adamı deputat edip goýun. Bolly hakimeti şeýdip eliňize almaly. Men size birje mysal getirin. 90-njy ýylyň ahyryny men ýa bir 11 aýda işläp berdim parlament. Halkdan arza gelip başlady. Maňa da şol sanly o beýleki deputatlara da
Esasen şu yankı şol ahal bilen Balkan tarapından gelen ardalar köpçülük boldy da. Näme bolan baglanşyk şol ardalar? Adamlar aýtdy. Şahsy hojalygymy, şahsy hojalykdy. Şol da 5 sotka yer berilýärdi. Şunu ulardyp bolanatmydy? Şäher ýaşaýjysyna 5 sotka beýlekleri owa ýaşaýjylaryna köpürak bermeli. Şunu biz oturup parlamentde özümüz dip maslahat edip karar çıkardık. Şäher çäginde ýaşaýan garażdarlarymyz üçin 15 sotka. Owa ýerine ýaşaýan ilatymyz üçin şahsy mellegine 20 sotka çeli yer bermek bardy. Karar kabul etdi Türkmenistanyň ýokary sebedi. 91-nji ýylyň başynda. Ine şo kararym men Gazlarbatda ýerine ýetirdim. Kesenden 300-400 hojalyk şo 15 sotkadan yer aly, ozal 5 sotkada oturan adamlar. Ana men ýurtdan çykarylýansam atılıp ine şu karar ine yerine ýetirilýär batdy. Beýle kerlerde de alanmady. Emma soň SSR ýykyldy boli, ine ýaz o karara mydan aldy. Ýene de 5 sotka sokdy. Şäherlinim, o bolinim. O wada adamly 5 sotka bilen nädip başgalyk klemelerini soraw bar. Ola şäher däle, ýeme bar dukanyň gerekli adyny alyp gaýdyrýar. Iýje işi bar, beýlekisi bar, gök agy bar. Ne şo zatlara bolsun 20 sotka ursat berdi. Kanun var çıkarılan. 91-nji ýylyň başynda haýtaýdy ýadyma şu fevral bolsa gerek. Näme şu kanun şu güne ýerine ýetirilen? Näme şu halkyň peýdasyny çıkarılan kanunlar işlänä? Ine size mysal. Onu kim talap etmeli? Ýene de halk talap etmeli. Şo dowr bizden haýyş etdiňiz. Bizden size kanun edip çıkaryp berdik. Yerine bolan hakimler meni ýalaklar paýlap berdi halka şonu kanun esasında. Beýlekler onu etdimi? Ýok. Etmedikden näme üçin hasabat soramadyň? Ýa soraňyz şuwuna çelli. Halka bagly zat kändiýek bolýan. Siz şu ýani şondan men talap etmän başaryň. Haýyş etmelim ýeri bardyr. Täze Türkmenistanyň özüňize gerek deputat saýlaňyzdan soň o eliň bakyň. Han men şunu talap edýän näme gerek gal? O benne ýangy geldi. Siz haýyş edýän ýagdaýy düşünürýän, ine şular ýal kemçilik bar. Diňe maňa degişler, bütün owa degişler, ýa şähere ýa bütün etraba degişler mesele. Hani şunu han ogul bardy ýa da uyam hani parlamentde goý. Beýleki deputatlar näme diýär? Onun bilelikde şu zatlar çözgüdüm tapýar. Men näşeýdi halk bilen hakimiýetiň bilelikde işlemeginiň tarapdary. Parlament diýilende kanun çykarjy organ ilkinji nowatda halkyň bähwidini laýyk kanunlary üstüne işlemeli we şonu çykarmaly. Bolluk otordy nokat. Şu çıkarılan kanunların hökümete tavsiýe şunu yerine ýetirmeli. Hökümet şu kanun kim ýeri bar bolsa täzeden getirip şu parlamentde oturup kabul edilmäke ýa edilenden soňra haky bar etlenlik ministriňem gelip çykyş edip parlamentde düşünürme. Şu kabul eden kanunuňyz şu ýyl ýa inniki yerine ýetirip boljak şular ýal päsgelçilikler bar ýa kemçilikler bar. Şunu düzedin ýa gaýtadan işle. Çeytip işlenmeli. Bizde bolsa o gahtarga ýaldy, depäňizde oturun, o heýwa agzyndan näme çykdy, ine şol kanun. O näil beýle boli. Durmuşyň haýdy kanunyna bar şular ýaldy. Bir maşgalada da bir adamyň agzyna garalyp oturulany. Şu maşgala da her biriniň öz sözü bar, ýeri bar, ornu bar. Näme üçin şu döwlet dolanışyny şu zatlar ýer beýer edilip goýulany? Ine mesele şutaýdy. O halktan emele gelýär döwlet. Doğru. Hem halk nähil bolsa şoňa görä döwlet emele gelýär. Soň ýyleşmez ýazypdyr. Demirgazlyk Koreýa oňa moňa haýwat at bilýärler diýip bizimkiler ona moňarany bardy. Bizimkiler duruşuna ýalan oturtma. Özüm son derece Türkmenistanyň iň samsyk adamlary. Şu Berdimuhamedowler Türkmenistanyň iň samsyk adamlary. Şol ýaly bolmasa ine Putin'e Prigozhin ýaly adam gerek däl eken dendi. Almurada onuň gep açylan wagty gurun nedele. Ölen adamyň arkasyndan gıýbat etmek gaty nemedir, ýerlikli bolýandyr. Bir kan edip bilmediň gurunlary. Ya ölenden soň üst açylýar köp zatlaryň soň şoň üçin edilýär. Şoň üçin süýjü bolýar Almurada. Indi Prigozhin
O islenmeyen bir adam eken. Yani Prigozhin näme üçin islenmedi? Doğrular aytdy orsaýetine ýalňyş etdiňiz, urşa başlamaly dältiniz diýmek başdan bäräm garşy kene ilkinji uruş başlanmazdan öňki ýygnaşyklarda da garşy çykan bolmaly. Uruş dowam edip durkanam garşyda beýle uruş bolmaz, ýalňyşdyk diýip ondan soň ölýän bolsam öleýin. Ýöne orset şu an katastrofanyň eteğinde diýip aýdypdyr da iň soňky nemelerinde. Putin islemeýär, pikir bilen adam isleýän ok. Gepin gysgasy. Niyazov ilk wada başlarda neme bolsa da Niyazov gelen wagtda Putin ýokdy da, Putin soň geldi. Soň Putin gelenden soň 10 ýylda 10 ýyla çelliğine ulalaşyp bilmediler de. Putin Niyazov ýa-da ýüzük takyp akıldar bolup gürüne diýipdi ekranyň başyna geçip ondan soň beýle adam gerek däl diýe. Niyazov erwet bolsa da ayırdılar ýa-da. Olar erwet adam gerek ýöne onuň ýaly däl samsyk erwet gerek. Häzir Berdimuhamedowler Putin'e iň gerekli adam, ona ýerini çalyşyp biljek başga samsyk Türkmenistanda ýokmu kan ýa-ni? Tap bilmezler. Ol ýalňyzynam tapylar. Tapılarmı? Mümkin tapılma mümkin. Ýa-ma men ilk wastan şo Prigozhina geçmäkem, ana men görnüp otýan ekranla Mälik Ejder atly ýyllaşymy ýazypdyr da ol ýa-şol Demirgazy Kareýe haýbat atmanyň başarýa bizinkiden tapawutlykda diýip. Onu başarýa, ama ýurtdaş onuň elinde ýadro ýaragy bar. Ine olson üçin haýbat atýar. Ýöne biz şükür etmeli, Gurban bilen ýadro ýaragy berilmeli. Onu saklap başarjak adam däl. Şoň üçin aňyrtyn haýbaty biraz öz borçlarak onuň üçin aýratyn durup geçmeli. Nirden gelip çykdy bir Demirgazy Kareýe. Anne Prigozhin marada men dogrusyny aýtsam ertire büýürgüne özüm bir giňişleýän gepleşik taýýarlaýan öz adamdan ýekelikde çykyş etjek sebäp Prigozhinyň özi onuň Topor Wagner'in eliniň uju Türkmenistana bar diýip düşünýän. Bardy şu güne çelli. Ýöne haýsy etapda bardy. Açan bular Türkmenistanyň ýygnalyp başlayan näme sebäpleri onu men açyk anyk arkaýynçylykda aýtmasam 2 minutda düşündirip boljak gal. Şoň üçin men ýörüte özüme urgetleşik etjek şol Prigozhin marada, Putin marada, Gurban Guly onuň dogmasy barada erte büýürün wagt tapdygyny çykyş ederim. Ene şonu aýdaýyn diýdim de. Ýöne Prigozhinyň ýemede bular Türkmende bir söz vardı, näme? Pis tapar suw pesi diýende. Bular şol ýeme Putinim şol ýa-ni 80-nji ýyllaryň ahyryna, 90-njy ýyllaryň başyna ol eller Raspaltsovkaly ýigitler bar. Ýa-ni bir Sankt Peterburgda ana juw kesýärler diýmän, şol Yol keserler de. Yol keserler, şolar ýaly kriminal bilen mesullar ne so Putin'im so Topora degisli adam ya so kategoriya diýip hataqy Prigozhinyň şol kategoriya degisli. Şolaryň ikisiniň ösen tebiği şerti ya tebigaty ene şol kriminal bilen jenaýet bilen baglanyşykly. Leningradyň jenaýet emeleri bilen elementler bilen şo döwürden märi bula bir-birini tanaýar. Ýoksam ol Prigozhin gelip Putinin goltugyna sokulmagy mümkinçiligi ýok. Ol ýa-da power bolubam, ýene biri bolubam. Muň hemmejigi şol Putinin şu mal töwrüne şol milliarder bolan hemmesi haýsam bolsa bir döwürde Putin'e ýylteşigi bar. Çağılygyndanmy, ýaşlygyndanmy, ýa Leningrada işe gelen döwründenmi? Ine şu döwürden başlap, ine şolaryň öz aralaryna ýa-ni adam çörkömek, millet çörkömek, SSR ýykyljak döwür ol Sapçağın bir ornmasarı olup Leningrada getirilmeli iýmiti arzan alıp gymmat satyp şular ýalmakynalarını ýa-ni Maria Salina
diyen bir deputat bardy şol döwür, ýani Leningradyň zakanadatyny sabranysyny. Şonu pas edip çykyş etdi, soň o bennany bitirmetdiler, öldü gitti, bir zatlar boldy. O beýlekeler hem bar, şolar ýani. Şol üçin şol döwürden bäri ol Prigozhin bilen bular esen tanış ýa bile işleşen adamlar. Şol üçin kanundaky ogrum bar, bir kanun oturan ogrum bar. Ondan ikisem edýän işleri bir veya yurdun içini talap yer, Prigozhin'a da Afrikan tapşyrypdyrlar. Bir Siriýadaky adamlar garip bereniň birine şo Prigozhin'in gemesi Wagner topary. Şol sany biziň şol Ganyber Türkmenlemeden barada emede ýa-ni Siriýadaky. Şo Prigozhin'in gelip çykýan bir toparda şo adamlary ýa-ni kuwaldy diýýärdi, ýa-ni türkmenjede Kuwaldy. Şo kuwalda bilen beýin sanyny ýarýarlardy. Ozal suratlar bardy şol Wagner'in ýemede Siriýada bir adamyň elini aýagyny diýerligine kesip soň özüni otladylar, nämetdiler. Şo Wagner toparyny edip beren jenaýetler. Ene şu bilenem şular ýaly goşadyrnak üçin şahsiýetler bilenem. Ene Putin hökümre warlygyny ýa-ni dünýä boynuna dakýany. Ya dakjak boldy. Doğal açıldı. Rus imperiyası ya sen imperiya da diğer yağdaylanmadı. Orsiyadan emesi faşistik konslageri var ya. Ama faşizm. Gönlden faşizm var. Raşidin onun değil. Raşidin faşizm formadı şu. Bu edip oturan işlerine terede. İnnem bunu yapmadık gün al. Onu uçup parayan samaliyordun partla diye. Yine yedi versin şu deyip. Putin'in birinci edýän jenaýaty däl. Boris Nemtsov şeýtdir, Kremlin maňlaýyny öldürdiler. O Politkovskaýyny öldürdiler, Galina Staravoýtova onu öldürdiler. Ol ýemani Londonyny zäherläp 2 sany adamyny öldürdiler. Gidip ýaty. Bilen sanyny aýtjak bolsa 2 saatlar bir adamyň adyny tutmaly bolýar. Hemmejigem şular öldürülen adamlaryň hemmesi öz döwrüne Putin'e garşy çykan ýa-da şoňa garşy. Yine son şeyden şular ýaly ýok edil. Yine onu son Putin'e sen demokrat diýjekmi ýa ynant boljakmy? Ýa Türkmenistanyny şulan näme gatnaşygy boldy? Haýsy döwürde men şol atla barada bir öz pikirlerimi jemläp ertegi bugün çykyş etmekçi bolýan şu barada. Prigozhin barada daýdar, Putin barada daýdar. Ýöne bir taýda soragy jogap bolansa, men illeşlemeden ýurtdaşlaryň wagtyny alyp oturmaý. Näme soragy bar orta okawer kemini. Murada illeşmiş şunu ýazypdyr da. Owalarda diýä, ýa hemme ýerde belli adamlar bar, talap edip beren diýä. Şolaryň unam ýa hemme adam berýärler diýä-de sesleri, kesleri ýaly. diye o hakikaten hem doğru. Davaçı diyeler, arzaçı diyeler, ondan sonra urşak diyeler, adam bilen ılalaşıp bilmeyen diyen bir adam deyip adlandırıyorlar onu. O an içindeki hal şu hakkın talep ediyor da ne diyorum olsa al ya, ne emes var olsa artık maçı bilen alıp bilse ona mı al ya da dava edip. Şimdi şunu daşından seyrediyor, ay bula diye urşak ekene bunu. Şermende ekene, arzaç ekene deyip at o ya da. O Avrupa 200-300 yıl bundan urşaktı hemmesi halkı. Arzaçı da davaçı. Şu at hep kovuya şapörlere. Size şu o arzaçıların, şermendelerin Kur'an Günvatardaki yurtlara gidecek oluyorsa. Yani demek belli bir yollardan geçiliyor bu. Yollardan geçiliyor. Yani o kavatına umut diyen bir yurttaşımız yaptır. Yani şu talep ediyorlar var diye de onların özüne gerek payı ya hakkı alıyorlar kara çekili oturuyor. Onu diyene dine bana der, şulama mağaz oturuyor. Şulama hakkını vermeli. Talep yoktu. Dine menkini ver diye. Onun böyle sen özün kıyını al sesini çıkarmadı otur. Her ay gel ayın 20 sene ben sana bir halta uğunun vereyim diye. Bolu başından soldu. Yine şu taydın oğurlukların vacipliği.
10 adam birlikte eýen bir adam değil, 10 hojalygyň meselesini çözmäge barjak. O 10 hojalygyň kaptalyny ýene de teredip oturan ýa bakyp oturan garrysy bar, çagasy bar, ýa maýy bar, müjürü bar. Ine şular alýa bir oğurluk eýen 100 adam ýa 100 hojalygyň ýa bir 500 hojalygyň we bir obaň meselesini çözüp bilýär. Ine wajyp zat şol. Şo yekelikde öz hakkını talep edýän adamlara ýüzlenmekçi bolýan şutaýdy. Siz yekelikde etmäňde beýle halkyň hakkını soraman başar. Şuň size berer, ol sizin hakkınızı. Emma erte sizden şol beren hakkını o nessedip izin alır. Bir bahana bilen ya türmä basar, ya ene sizin jüriňize ýa narkotik jisim oklar, ya ýene bir zatlar emeder. Olaryň bilýänler sizi nädip gapçamalygy. Şoň üçin yekan sany çykmaz diýe yekelikde alyp bilmersiň. Ýöne şu taýda oğurlukdan edebiljek işi gatullyk we möhümdir. Gelecek gurjak bolýan täze Türkmenistanyňyz üçin möhümdir. Sebäp şularyň her biri döwletiň fundamentidir oğurluklar. Sebäp siz gurmaly yerli hakimeti, siz dolandyrmaly yerli hakimeti. Siz yerlerden deputatlar öz araňyzdan çykaryp aşgabat uğratmalı merkezi meclise. Ya hökümete. Siz şu taýdan başlamaly. Gelecekki partiýalerde siz agzap bolmaly. Haýsy partiýa agzap boljak? Haýsy partiýalar size bähbitli? Ya sizin arzyşy kaýadyňyz ya sizin isleňizi ýerine ýetirip biljek maksatlaryňyz. Şu zatlary siz öňünden şumaldan oturup taýýarlanmaly. Ol bir tribuna çykyp agzyna aşgatyklany bilen ynanyp soňam ertesini wagtbiýa bolmady, puç boldy diýip eňräp oturanyň peýdasy ýok. Baýnýaz bilbil bolup saýrada da prezident bolýançy. Ol manady girden şu köpügini çelli saklan diýen bolýardy kemin gözümiň öňünde. Menem saklajakdym şu şaýlary diýärdi eline saklap. Eme diýip 2 manat $1 diýdi. Bir ýylam geçmedi şondan soň 93-den soň 94-nji ýyl eýem $1 26.000 manat bol. Ele. Ýere de şonu çekip çydap saklada şu hal tesini çykarma. 2 manatdan 26.000 ha. 13.000 esde gymmatladı. Men şol ekrandan öwran aýdyp berdim. Eger ne bas götüren halk boldy, ne netije çykaran adamlar. Hemmeden bar. O şoň ol ýurduň daşynda käkelep bereli var bir toparagy men jurnalist uşka diýdi näme olar biler men şolar başga çatlandyrdım gelenakda. Ya ene ol bir topar ýa-ni döwletde hökümetde işläp gaýdaly var ya ene bu gün ay men bilemakdym men 2005-nji ýyla çeli biznes bilen mesullanyň. Sen görmediňmi niýasyň edip oturan oýuny? Demek senem şo zatlarda paýyň bolmaly. Orsiýadyň ilçisi bardy. Näme Viktor Tsigankov bir hilşuňal familiýasy bar. Ýazyly durmany. Şol niýaz şoň agdyny ýumdurjak bolup, oňa şol 2 milyon manat berýär. Ýagny Türkmen manadan 2 milyon şulha da o näme 26.000 çykandan soň näme döwlet nyrkam ýa-ni şu 2 kursy bardy. Arlyda ol 2 milyon Türkmen şulha manadyny 1 milyon $1 çalyşdy. Ene. Orsiýadyň Türkmenistanyňky ilçisi. Meni ýazyly durady. Men şo dur merkezade diýip jurnal çykarýardyk şu wagtda. Şo taýdadan çykyşmy? Ene şeýdip Türkmeniň hakyny şo taýdan ýyp başladylar. Başta 90-njy ýylyň noýabryna çelli Türkmen manada çykýança orsun rubl bilen ýaşada niýaz. Han sen garaşsyz bolsaň näme üçin momentalny sen puluň çykarmadyň? Ene sora watandaşlar. Şol orsun ullanan rublary bar. Olara ýa musurhana döktüler da pullar. Musurhana diýmen. Şol ýa raketa şahtalary bar. Ýadro ýaran. Raketalar aýrdylar, şahtalaryň boş gal. Şahta diýem şoň çukury raketaň ýerleşdirir. Olar 100 metrmi, 200 metrmi ýeriň aşany. Onuň şo çukurlary, ýa betonly çukurlar, şo Sowet pullary bilen doldurup başladylar da. Ýakyp ýetişme. Gaýp berelerim soň samaswallar çykararlar boldy şonuň üçin. Indi şo pullary Türkmenistany wagorlap uğratdylar. Emma Türkmenistany şo pully halk ýaşamaly boldy. Şo orsiýetden wagorlap gelen, orsiýetde derde yaramayan pullary Türkmenistany ýa-ni döwlet pulu diýip niýaz bolýan. 90-njy ýylyň ýanwar noýabryna çelli. Hani garaşsyzlyk? Hani öz başlyklyk? Iştat ýok.
Şol halkymyzyň diş tyrnak edip Sovet zamanı ýygynan hemme puly ine şo taýda ýanly. Ýa-ni özber kasada ýygynan pullarym ýanly, ol dolanşykda bolanlar şulhy ol hiç Türkmenistanyň hiç başy hiç ýerde ullanylana o pul gerekkä. Hemme ýerde Gazagystanyň, Özbegistanyň tapan döwlet millet şo orsun pulun Türkmenistana uğratdylar. Sebäp şo taýda ýa-ni Türkmen manady ýok, entek orsun rublyny ýaşaýar. Özbekler hem Kazaklar hem öz pulunu çıkardı ya. Yine iyiliğin götürüne kalın ne Türkmenistan. Hani niye akıllar olsun hem şunu etmedi şunu. Hmm. Yine sonra yurttaşlar yine şey ettirip sizin en atalarınız yine yaşarı yani seriştesi zalı 90'cı yıllarda. Yine niye alsın eder iktisadi cinayeti. Ne o? Şey dip halka oynadılar. Halkın düşünmeye, Sovet nemesinde yaşayıp çıkan adamlar kendi düşünmeli değil bu zatları. Şu an için başına her türlü bela geliyor da. Şu vakta çelliğine Sovet nemesinden doğal çıkıp bilen okur. Post-Sovet sindromu değil ya. Burada kendi etti bunun gururuna. Şimdi iyileşmiş yazıptır. Men bu tayda ilk bilen aeroportlarda biletleri arzanlatmaklarını talep etmeli diye. O şu tayda bir nämeni atlattım ha. Biletler arzanlatmak diýende şu wagt iyileşler biletler gaty gymmat bilýäňiz. $1000 üstünde de. Türkmenistandan İstanbul'a gelmek $1000 üstünde ýa-ni Orsiýa da şeyler ekende. Şonuň ýaly gymmat. Indi ýadyňyza düşýän bolsa ýollar yapıktı. Yolların açılmağına halk sebep oldu. Yani protest etti, kıyırdı. Bozolan çıkardı İstanbul aeroportunda. Sonunda şonda yine yollar açılıyor. Yine näme diýip bir giden propaganda nemelerini öğrettiler. Son biletlerin bahasını gayta ayttılar. Yine $120. Yine näme eyle beyle diýip gayta köp ýerde aýdyldy da. Ama indi biletin bahasına görüm. Niye de o $120 diýip aýdyp berenler arkasında mı entegem alem şol propagandalarını. Belli 420'de galmajagy bahany. Senin uçan samolyotlaryň çäkli. Ýa-ni bu taýda näçe köp samolyot bolsa şonça da arzanlaýar biletin bahasy. O uçuş saparları bolmayan az yurtta bolma mümkinçiliği yok. Şeyle bir zat var halmırada. Yollar yapılmazından ön günde 5 sany geliş 5 sany gidiş vardı. Yani hep de 35 sany geliş gidiş vardı. Hep de. Haýsy ýyldan görürüm kendini. Bu eýem 2020-nji ýyllaryň gurrun. 2020-2019 ýyllaryň gurrun. Yani şol yol yapılmazından öňürtde de pandemiýadan. 9 bolmaly 20'de ýam ýapyldy. O şol ýa-ni o 20 martynda mı dolu näme ýerdiler. Şeyler bir ýagdaý hawa boldy da. Şu wagt şonuň 3 hissesinden hem az uçýar. Demek baha 3 hissesinden köp bolmaly. Ondan hem has köp bolmasa adamlar şu an Türkiye'ni terk edecek bolýarlar. Terk edýänleriň sany köp öňki ýyllara görä. Türkiye'de kazanç yok. Kazanç azaldy. Şonuň üçin demek uçmak isleýän adamlar talap edýänler bolmaly, uçuş talabı. O talap näçe köp bolsa baha da şonça kymmat bolýar. Bilede talap, bilet satyn almaga talap näçe köp bolsa baha da şonça kymmatlaýar. Son bahany arzanlatmak üçin köprek samolyot koymaly iki ýurdun arasyna. Köprek uçak koymaly. Olam ýok. Ine kymmatlyk şo taýdan gelýär. Näme üçin oýanak? Ine şo soramalda biz. Hemmämiz. Ýeme şo taýda menem bilinjäm aýdyp berin.
Harba wiyasada golluk edemsen. Emma birinciden kemeni sen aýdýan gurrun jany bar. Olarda ozal şol aýdýan da bir hepdede ýanky 35 uçak diýe gelýär. Şol döwür Türkmenistanyň grajdan aviasiýasynyň pilotlary bar, ýanky uçurmallary hemmejigi 3 ýyl. Soňra şol 20-nji ýylda ýanky epidemiýa diýip bular ýatyrdylar bol pilotlary işi galdy. Olar uçup durmasa ayda bir näçe gelir uçmaly hökman ol asmana kalkaymaly. Ýoksa olan tejribesi ýetdi. Täzeden girjek bolsaň ýene 3-4 aýlap bulary okuwçy hökmüne uçurlar almaly bolýarlar. Bularam hakyny tölemejek bolup pilotlary dargatdylar. Diňe şol prezidentin ýemesiniň hawa gamysynyň pilotlary bar. Hem de oň başgalasyny ol dünýä ters aýlandyrýan ýene bir kisan bortun ýemesi bar da bir ýanky rezerwni bolmaly. Galylaryny hemmejini dargatdylar. Indi şu gün olarda uçmaga samolyodum ýok. Samolyot belki badyrmaly, ýöne samolyota dolanýan pilotlar ýok. Bolaýyndan oňa pul tapmaly. Ýa-ni biletler gymmat. Dün sapara bilen meden gurruňyzy dinledim de. Hakykatdan şu mene şuny seredip gördüm bolup. Ol Ştaýdan Şwesiýadan ol ýema Hindistan'ın Türkmenistan'ın Hindistan'ın üstünden uçup ol aňyrlygyny ýema bir Taýlanda uçak bolsam 12 ýarym sagat ne? Ýene de şonça 25 sagatlyk uçuş üçin $500 da ýetenek biledin bahas. Ana. Bu bol. Diňe şu Moskwadan Aşgabatdan Moskwa ýönki şu Tu-134 Tu-154 samolyot kysymly samolyotlar 3 sagat 45 minut 4 sagatda barardy da. Indi täze Boeingler oňa da ýetirýänler bilen tizligi güýçli bolmaly. Seret ortaýetde sen aýtdyň da şu oňa şonça bahas bar. Ýok beýlede. O şu bilýede sana nowata goýmak üçin $1000 soraýar. Şu bilet kartını sen barıp bilet alman için $1000 vermeli. Biletin bahasy $1000 iki boldy. Soňra şol viza, tamojna şol ikisine ýene de bir ortaýada gitmek üçin $3000. Başdaky reislerine şeýledi. Bugün kun indi ona uçuranaklar sebäp Moskwada ýanky bir näme partlaýa näme diýe diýip gurban ol onum ýatyrypdyr. Muň aňyrsyna partlama däli bilen samolyotlar ýok uçurmaga. Ol bir. İkinciden ondan yurdun içinden gaçsa köp de geljek ýok. Onun için bularym ertesi günnäm alady diýen bolmaly. Eger yurdun içine halk kalmasa ne edip bular onu hiç olman infrastrukturany ýöretmeli. Täze şawadyny bular akylly şäherini kim ýaşamaly adam almasa. Bilen sonra bolupdy. Ýöne Türk täkiler bulara gerek gel. Şoň üçin bular bahany gymmatlatyp gidip otyrar şo taýda galsyn diýip. Türk hökümetine de türkmenler gerek gel. Sebäp bular öz hiperinflasiýadan gidip ýatyr. Şwedler aýtdy inniki şol 70 göterme galjak diýip. Sen aýtdyň da çaklamaňda 50 bolup biler 60 diýip Şwedler şonu 70 diýip bellediler. Öňün ýemezinde telewizionyny ýa bilen ykdysadyýetçileriniň eden çykyşy bar. Şonuň üçin o taýda da galyrlyk ýagdaý ýok. Men düşünip otyryn. Bize diňe ýaka çykarlygy ýurda bar. Häkimeti halk özlerini almaly. Başga ýol ýok. Nire barsaňyz kynçylyk bardyr. Şuň gün bütün dünýäde şular ýaly umumy kynçylyk bar. Biziň ýaşap oturan döwletimizde de ene haritlaryň bahasy 30-35 ýerde 70 göterim gymmatlanan haritlaryň bar. Berde de ýagdaý gün geçdikçe ay geçdikçe agyrlaşyp bar ýa. Şoň üçin biz watana dolup şo taýda öz halkymyza, durmuşymyza, zerur durmuşy urmasak başgaça boljak gel ýurtdaşlar. Biz şoň aladasan etmeli. Emma bize bololyn durmuşda ýaşama mümkinçilik barmy diýilen soragy, ýa-ni ykdysady tarapyna saparagy kemine aýdyn beýleki ýigitler jogap berdiler. Yer suw reformasynyň üstü bilen ilat mülkli ýerli bolandan soň o mesele çözülýär. İkinci tarapından kanun noktaý nazardan goragyna mene täze saýlanjak deputatlar täze Türkmenistanyny öpçün eder. O kanun çykarlar kanunlary da hemme adam tabiin bolmaly. Kanun işleyen döwletde diýmek biz ýaşama mümkinçilik bar. Şolary
ykdysady we sosial taýdan halkymyz üpçün etmäge şert barmy? Diýilen soragy keminen özi öwran ýurtdaşlar hede ýetirip berdi. Ýurdun Türkmenistanyň ýeriniň aslyndan 12 trillion dollarlyk baýlyk bar. 12 trillion biz onu göz öňüne de getirip bilmeýän o näçe mukdardaky pullu. Bir de 70 ne beradymyzda da ýetjek. Adam başı 6 milyon dolardan düşýärdi. Yani GDP değil ya da. Şoňa öwürsen. Şu zatları eýelik etmekden çekinip biz özge ýurtlarda talabançylyk edenmedi özümüze uslup bilýärmi? Şu soragy özüňize ber. Şu zatlar halkyň kydygy, şu zatlar siziň kydygyň her biriňiziňki şu dogmadyk çağaňyzyň kydygyny aýdyp dilime sypyrly. Mundan başga nädip düşündirmersiz? Bara hana baýlygymyz ýeriň aslynda 12 trillion dollar ýatyka biz ol 300 dollar üçin gidip biriniň gapysyna talaban urýar. Ey türkmen. Ne güne düşdüň? Janym ýany baýdýan men şu zatlar kemenim halkymyz tanap bilemem. Men gören halkym ya galan halk sotaýdy. Men tanap bilemem. Ben halk diýsem ol üýtgeç planetaň adamlarda dogan arnasym ilkinji nowatda şolar ýa. Gün ýaly kellesine taýak bilen urlan ýaly näme diýsen diýen ne de düşünenek men başga dille urlaýan ýa. Asmanymyza duru diye. Nem Şweçde howa boluşup durana şolum dura. Gene benden millet borcumuz yani. Amra dowam edeli. Bir kısa näme bar, soň jemnäme bileriz. Gelmesi dowamy. O arak içip görenden o ziyan gelmez. Hacı Molladan ziyan gelir diye. O arak içip gören öz-özüne ziyan edýär de köplenç. Taşda öğrene de etse de kiçirek bir ziyan edýär. Yani Hacı Mollanyň edýän ziyany. Yine bir ziyanyň biri şu wagt Türkmenistanda bolýan 30 ýyldan beri dowam edip gelýän korrupsiýa, haksızlyğa, zuluma bir san molla çıkıp sesini çıkardymy? Yine Hacı Molladan nähil ziyan gelýän ine şu taýdan ölçem. Bular näme üçin bar? Näme üçin hacı bolupdyr? Näme üçin molla bolupdyr? Olurum ogra şäher. Demek şol ogryň ulusy ine ulu hacılaryna gurban boly. Oň ogly bularym soň şäherigi. Demek bular ýeme bolýar-da bir bandan ýanky agdalary bolýar-da talançylar topornyň. Hem terörist topor hem talançy toporyň agdasy bir kellesi sellellerin ählisi. Näme üçin halk barada ýekes orta çykyp minbere çykyp dil ýarana. Mütte bol. Hey utoron. Bizden halkymyz beter sada bolýardy. Aklym götüne depip gowmaly mescitlerde nä gör bar? Size mertip oňa sadaka beren bolýan. Artyk majyňyz bar bolsa çağılaňyz diýdirin. Olman artýan bolsa hana ýetim saklap oturan öýler bar. Ýakdyň şolary berin. Şeýle garas şonuň ýaly bularyň ziyanlary. Soň şu taýda bir näme bar, şunu ele alaly. Biletleriň bahasy dollara geçirenimizde özleriniň ulanýan 3 manat 52 tenge bu hasabyna has kymmat bolýar. Bulan 3 manat 52 tengeden o dollaryň ýoklugyny görkezýär diýip aýdypdyrda. Şimdi bu taýda wagty gyzykly bir zat bar. Burada Türkmenistanda Türk Hava Ýollary ben buna aýdyp geçeýin. Ýanky bileti dollardan satýarlar. Türkmenistanda hökmen suratda dollardan alýarlar. Näme üçin? Türk Hava Ýollary biletiň bahasyny dollarda hasaplaýar. Türkmenistanyň resmi hasaby boýunça 3 manat 52 tenge. Soň adam geler 3 manat 52 tenge töläp aljak bolar. Soň şonuň üçin manat kabul edip zok diňe dollardan satýas biletimiz diýipdirler. Yine yurdum içinde 2 kursun bardygyny suwd edýär we 2 kursun ýalňyşdygyny hem suwd edýär şol wagtyň özünde.
Ya da şeyle. O saparağa edip berdi. Döwletiň öz merkezi banky ýokdy. Bolmadan soňra nirden öz pulu bolsun ola? Yo. Ola asly manadan bir halk üçin bir oyuncak hökmüne çıkardılar göz üçün. Galan hemme hasap hesibi dolar da diýerler sebäp bular hemme ýukary kasyna gaçyp gitjekler ýerti çaly bir zat bolsa Türkmenistan. Hem gaçyp başladylar. Dubai bilen ýanky birleşen Arap Emirliklerine göçýärler diýdi. Şo taýda ýanky ýygyna tawsyrylmazlyk mümkinçiligi bar diýip. Han görelik gaçyň şota nädip getirýärler diýip aňyrda. Ya yerine nädip ýoga diýerler görürsün. Mawa. Açygyr. Başarsan. Ho. Aýdýar ýynnamlygy samanhana çeldi diýip. Mawa. Bararsın samanhana. Samanhana. O Samanhana da uzakta şu taýda. Olar düşünmeýärler. Olar diýäni hacılar, mollalar ýaly. Olaryň beýnisi ejiz bolanlygy sebäpli isleseler hem bir peýdaly iş edip bilmezler, hatta ziyansyz iş edip bilmezler diye. Şolar bir iş eden wagt ýokman şu peýda etjek diýip etse de ziyan diýmeli. Şeyle Halmurada hazırlıkça neme yok. Men bir bildirişe deyim bu taýdan. Tek aýtmadyk da bir hepde boldy illeşler. Biz Havar web sahypamyzy açdyk. O taýdan eýem käbir test döwründe ýalňyşlar, dogrular, ýene nämeler şeýle edilse has bolýar diýip nemeden geçip durdy döwürden. O Havar web sahypamyz, onun linklerini eýem hemme platformalarymyzda goýduk. Şo taýlary o ýygydan girip görüň, ziyaret edip duruň, göz gezdirip duruň. Öňümüzdäki günlerde has köp detally zatlar paýlaşyljakdyr. Hemme Havar video Havar kanalymyzda o çykman biler. Ya da Telegram Havar kanalımızda çıkman biler. Eýem şu wagt müňden gowrak adam bir hepde boldy da. Ertir bolýar aslında bir hepde. Müňden gowrak adam giripdir. 20'ye ýakyn bir habar bardyr, bar bolsa. Şeýle siz hem hawa girip görüň hökman suratda, on soň ýene-de şol habar nemede dowamly yazıcı bolmak isleseňiz hem bizim bilen habarlaşın. Benim telefonum durýandyr aşağında. WhatsApp'tan ya da Telegram'dan habarlaşıp bilýäňiz ýyldaşlar. Habarçy bolmak isleýän bolsaňyz ya da habar ýazmak isleýän bolsaňyz ya da onuň daşynda öz pikiriňizi ýazmak isleseňiz hem şo taýdarda bölümleri bar. Siz ýa-ni türkmençe ýazmana çeper dälmen diýip pikirýän bolsaňyz hem bizim redaktirleýän bölümimiz bar. Siz ýazyp uğraşsaňyz onu düşnükli näme getirilýär. Ýa-ni gerekli sözler ýene nämeler ulanyp. Şeýle onu şo bildirişi aýdaýyn diýdim Halmurada. O yurttaşlar hökman barym görüň, o gerek bolsa öz pikirgizem ýazyň, dünýä garaýşyňyz giňeldiň, seredin, o ýurdun içinde we daşyny bolup geçen zatlary fiilmerler, o pikir aýdylýar. Şeýdip biz ilk başdan bir pikir düşünjämizi giňeldeliň, şonu düşünüp bir zatlaryň başyna barsak ýa bir işler etsek, onu peýdasy bor. Ýöne düşünmän bir işe ýapyşdyk diýenden başga iş zat gelmez. Onun için bir iş edilmeden ozal şol iş düýple öwrenmek gerek, bilmek gerek, türlü tarapdan seyretmek gerek, türlü bilerilmeleri dinlemek gerek, deňeşdirip görmek gerek. Bizdäki ýagdaý başga nirde bar, nähil edilip çözülipdir bar ýagdaýlar, ýa bolup geçen taryhda nädip edilipdir bu zatlar ýa düzüldülipdir. Ýa düzüldülmese nähil günlere düşüpdir şol halklar. Näçe halklar eýem dünýäň adamlaryň taryhyny hem dörap hem yitip gitdiler, ulu imperiýalar. Biz bolsa bir kiçijek döwlet gatyly baýlygyň üstünde oturan asally millet bol. Şoň üçin biz gaty hüşgär bolmamyz gerek. Yurttaşlar bu oyun oýunjak işler watany goramak hemmäň borjy. Islegi däl, borjy. Watan biziň göbek garnymyz dökülen toprak. Bolluk oturdy şo taýda nokot. Onu söýmek gerek, onu goramak gerek.
Söýüp watan gyýdal söýýärýärdi. Onu goramaly gerek gerine kökürek gerip, ganyny köp goramaly. Hana Ukrainalar gorap otýar watany. Näme türkmen oky bolanak. Barşa taýda da türkmen Ukraina halkynyň ýeňiş üçin ýa hak hukuk üçin görüşip buruşup bererler. Olarama gelerni erti Türkmenistana dolan. Onu şuun kun ol Gurban Gulyň iki satanyň ortasyna egilip salam berýän egni pagorlar nädip olaň ýüzüne sereder kaşa ýigitler. Ine meni şu soragym gyzyklandyrýar. Siz pikir etmäň bu dünýä soragsyzdyr diýip ýok. Sorag ediljek günem geler. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Beýdip halky siz kösäp 32 ýyllap depesine şanyk dögdüňiz. Indi jezaňyzy çekmeň müddeti gelip ýetdi. Şolam bolar, hökman bolar, gitjek ýeri ýok. Hemme zat şoňa barýa ýaşanyny görkezýär. Bir gün eýlerek, bir gün beýlerek ýöne gelýär. Şonu bilip goýun. Haýdy gulaňyza eşdýän bolsa. Onda Halmurada jemlä ýeli. Ha bor, sonra bolmasa hani Yok soru yok. O illeşlerimiz nemetdi. O Kenya'da durmalı adamlar 2 saat vakt ayırıp bilen okmu? İşleyen adama ayırıp bilmeliler. Öyle. Onda Almurada o illeşler yine de görüşýänçek indik hepde aydın bilen dowam edýäs biz bunu. Bolýa. Dogry. Sağ ol. Onu emma kemine sağ bol çağıran için, yurttaşlar sağ olun, dinleýäniniz için, beren soraglaryňyz için şeýdip emma birekden ogu ne ýanky näme diýen öwrensek, ogu birekden ruhy kömek alsak, düzelmejek iş ýok, şolam bolar. Ýuwaş-ýuwaşdan türkmen dura bara diýärdi. Ýuwaş-ýuwaş bilen barmaly ýermidi. Esasy maksadymyz bilýär nire barjagmy. Gijaňyz rahat bolsun, hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar. Bolýa, sağ ol.